Serginin ikinji önegem işen häsiýetli boldy. Sergide ýurdumyň we daşary döwletleriň bir ýyl 40-dan gowra kampaniýalary hemde halkara düdümleri, öz işleri we hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri bilen bu ýere gelýänleri taňşdyrýarlar. Kahraman arkadamyň ýurdumyda bar bolan äger türlü mümkinçilikleriň netijeli peýdalanylmagynyň hasabyna milli ykdysadyýetimizi diversifikasyýalaşdyrmak, täze önümçilik toplumlaryny döretmek, içerki bazary yerli önümler bilen bolýan öpçün etmek boýunça öňden gorjulukly başlangyçlarynyň häreketi gördi. Hormat prezidentimiň ýol başlygyna üstünlikle durmuşa geçilmegi netijesinde milli ykdysadyýetimiz okuny ösüşe eýe bolýar. Giňgerenli özgertmeler maksatnamalaryň şäklerine daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutýan haritlaryň önümçiligi barha artyp, ýurdumyň eksport gowwatlykları ýergidel ýokarlanýar. Şunda öňlenýän önümleriň ýokary halkara ölçeglere laýyk gelmegi möhüm talaplaryň biri bolup durýar. Ýokary tehnologiýalary esaslanýan senagat düdümleriň, kärhanalaryň ýergidel gurulmagy, ýokary hili önümleriň öňlenmegini, iş şertleriniň gowlandyrylmagyny we ekologiýa awadançylygyny üpçün edýär. Türkmenistana bütün dünýä sewda guramasyna işçiň finçi derejesiniň berilmegi, dünýäniň her kadamany ykdysady ulgamynyň ýolgularyny ornaşdyrmak, ýurdumyzda öňlenýän önümleriň halkara bazarlarda bäsleşe okyp bolýanyny ýokanlandyrmak üçin giň mümkinçilikler döredýär. Hususy puwdagy ösdürmek, milli ykdysadyýetde onuň eýilýän ornuny ýokarlandyrmak, telekeçilik başlangyçlaryny gollamak amala aşylýan durmuş ugurly fiýadatyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu awatda anyp bolýan giňgerimli işler türkmen işäwlerine daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri öňlenmäge, şeýle de ýurdumyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak ornaky tagallalara münasip goşantlaryň goşmagy höwürlenýär. Bir tarap ýurdumyň alyp barýan açyk kapylar fiýadatynyň şäklerine, diýarymyň telekeçlerine, daşary ýurtlaryň işäwleri bilen özara behwetli hyzmatdaşlygy hasy ösdürmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Muňa Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň şany 30 ýyllyk bayramyna wetenýän halkara parahaçylyk we naşmak gününe geçirilýän halkara çäreleriň musasyna da aýdym göz ýetirmek bolýar. Şu gedeki sergi ýarmarka we halkara maslahaty milli ykdysadyýetimizde hususy puwdagyň paýynyň barha artýan häzirki şertlerine döwlete dahilli düdümler bilen birlikde hususy kärhanalara öňlenýän önümlerini we hödürlýän hyzmatlaryny dünýä bazarlaryna çykarmak, daşary ýurt maýy goýunlaryny çekmek önümçiligi halkara hil standartlarynyň ornaşdyrylmagyna halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürülmegi üçin amatly şertlere döredýär. Owa hojulyk önümlerini enerji telekeçiler we daýhan hojuluklary döwletimiz tarapyndan döredilýän amatly şertlerden netijeli peýdalanmak bilen bakça, gök we mewe önümleriň önümçiligini ýergidel artdyrýarlar. Sergide ýurdumyň we daşary döwletleriň elektron sewda platformalarynyň aýratynlyklary hödürlýän hyzmatlary bilen taşdyrylýar. Terge daşary kompaniýalary we ilçihanalaryň işçiň gatnaşyp türkmen bazaryna hödürlýän haritlary we hyzmatlary bilen taşdyrýarlar. Şeýle halkara maslahatyň şäklerine iki tarap bilen duşlar geçirli. Olarda ykdysadyýetyň möhüm ugurlary bolan ýagnaş energetika, guruluşyk we senagat, himiýa, ulug aratnaşyk bu doktorlaryna durmuşa geçirilýän ýeri taslamalar bilen baglanşyk meseleler araly maslahatlaşyldy. Şunda bilelikdäki taslamalaryň amala asylmagynyň ugurdaş düdümleriň arasynda halkara gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň ähmiýeti barada aýdylyp, degişli ugurlar boýunça gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek meselelerini garaly. Şeýle de ýurdumyň kärhanalarynyň hödürlýän önümlerini we hyzmatlaryny halkara ülgülerine laýyklykda sertifikatlaşdyrmak boýunça hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlary boýunça pikirleşmeler boldy. Duşlarda belenşýäli, owa hojalygyna, azyk senagatyna önümçilikleriň netijeligini artdyrmak şeýle de bu önümleriň eksportyny ýergidel ýokarlandyrmak häzirki döwrüň möhüm wezipelerini hatyna kesitlendi. Halkara sewda we hyzmatlar atly sergi ýarmarkasynyň şäklerine birnäçe iki tarap bilen resmi namalarda gol çekildi. Umuman halkara maslahatlaryň we forumlaryň geçirilýän merkezi hökmüne aqrar edilen ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygynyň mundan meýlekde saglaşyp ösdürmegine möhüm ähmiýeti bolan duşçuklarda birnäçe alalaşyklaryň gazananlygyny bellemek ýakyndy. Munyň özi dünýäniň ýeri kompaniýalarynyň we işäwür düdümleriniň gowwatly ykdysadyýety bolan Türkmenistan bilen ýoly goýulýan gatnaşyklaryň ýergidel ösdürmegine bolan galaklanmalaryň artýanyny we taýqa beýanyna urly.